Esselamu Aleyküm hormatly dostlar we tanışmışlar. Öz bilişiniz ýaly men Kanada döwletinde ýaşaýan, Kanada'nın Toronto şäherinde. Onuň topragy ýa ülkesi Türkmenistana welaýet diýip ad berilýär. Berde İngilizce provins diýip ad berilýär. İran'da bolsa ustan diýip ad berilýär. Men şu Ontario ustanlyny häzir bolsa men şol topragyň ülkeň adlaryny aýtyp bereň. Newfoundland, Quebec, ya Quebec diýerler, Ontario, Manitoba, Saskatchewan, Alberta, British Columbia, Yukon, Northwest, Nunavut, paýtagtynyň ady bolsa Ottawa ya Ottawa diýerler. Esasen paýtagty biziň öz paýtagtlarymyz ýalykda, biziň bilen paýtagtlary jemgyýeti az. Esasen jemgyýetler ýa Toronto şäherine ýerleşen adamlar, sebäbi zawodlar, fabrikler, bärde okuýarlar, türlü senagat ýagdaýlar bar, döredipdirler. Ýöne Ottawada döwlet edarlary bar. Köplençem daşary ýurtlaryň ilçhanalary ýerleşipdir. Otaýda da okuýmana zatlar bar, institutlar, universitetler. Esasy dil bärde milli dili, resmi dili İngiliz dilini we Fransuz dilini. Ve bütün dünýä döwletlerinden hem şu taýda adamlar ýaşaýarlar, türlü sebäpler bilen gelipdirler. Ekonomi ýagdaýdan gysalaşyp, ýa syýasy ýagdaýdan, ýa ýurtlarynyň uruş ýagdaýy bolup, türlü ýagdaýlar bilen. Bärde ýaşap berler, öz aralaryny, öz dillerini gurlaýarlar. Emma başga bir ýurtyň adamlary bilen hem İngiliz dilini ýa Fransuz dilini gurlaýarlar. Asuda döwlet diýsen gawy döwlet men öz gowlumy ýarady. Wagt edim şu döwletlerem öz döwletlerimizde biziň döwletimizde bolsa şunu ýaly kada kanunlar diýsen adama peýdal edim has gawy boljak diýdim. Dogan anlaşylan döwletdaşynda bolsa. Adama hormat goýulýar. Elbette kemçiliksiz ýurt ýok, her ýurtda kemçilik bar, biziň öz ýurtlarymyzda bolşýarlar. O kemçilikler ýawaş-ýawaşdan wagtyň geçmegi bilen, wagtyň gelmegi bilen, zamanyň geçmegi bilen inşallah düzeler diýip pikir etýäs. Adam şu ben özüm öz bilişiniz ýaly asudaçylygy, parahatçylygy öňe sürýär. Mesela medeniýet tarapdan, syýasy tarapdan, ýa-ni iqtisadi tarapdan bu özgörçlükler öz ýurdumyzda, ata watanymyzda, ilgimizde isleýäs we inşallah da bolar. Wagtyň geçmegi bilen inşallah düzeler. Ata watanymyz, ilgimiz, dogan anlaşylmydan parahatçylykda asuda ýaşatyrlar. Bardygel okuýmana geljek bolsaňyz ýa işlemene geljek bolsaňyz ýa başga ýagdaýlaryňyz bolsa Kanadaň ilçhanasyna başga ýurtlarda ýüz tutip bilersiňiz. Elbette Türkmenistan ata watanymyzda ýok, Türkmenistan döwleti aratnaşy ýok. Bäri bilen ýa-ni syýasy ýagdaýdan, ekonomi ýagdaýdan, käbir ýagdaýlardan. Ola bolsa da has gawy boljak. Eger Türkmenistan döwletimiz Kanada döwletinde bir ilçhana gursa, Otan bula bilen ekonomi, medeni, syýasy ýagdaýlaryna aratnaşyk da has begenjek, gowanjak. Belki biziň ata watanymyzdaky işsiz gezip bererler, ýa okuýjaklar, ýa başga ýagdaý bilen gelenje geljekler, gelip bilseler, watanyny egurup baryp bilseler, öz watanlaryna hyzmat etseler, has gowanjak, beýsanjak. Türkmen sähräden Owganistanaky türkmen dogallanmaz, Türkmen sährädäki türkmen dogallanmaz. Türkmenistan ata watanymyzdaky türkmen dogallanmaz, Garagalpakistanaky türkmen dogallanmaz, Täjikistanda ýaşaýan türkmen dogallanmaz. Hemme dünýä türkmen dogallanmaz. Can saglyk we işlerini üstünlük arzu etýär. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Budam ýaşy niýetde bolaylyň, ýaşy arzuda bolaylyň. Parahatçylygy öňe süreýliň, döwletimize hormat goýaýlyň. Aşynda biz döwletimize nerede ýaşasak, haýsy döwletimize hormat goýsak, şonu biz utarys, şonu biz begenäris. Şonu halkymyz öser. Şonu biz gowanaýlyň, beýsanaýlyň. Ýetip gelen täziňizden mutly bolsun, düşmýil bolsun.